Oglanlar gelin tanış olalyň, men gaýasyz. Men Batyr. Men bolsa Azat. Meňe gözüme uky gelen oglanlar. Bular ýaly wagt men laboratoriýamda işleýärdim. Laboratoriýanda näme işleýän ho bular ýaly wagt? Oglanlar, siz bir bilsediňiz. Bu hasaplary, bölek edilen atomlary dille düşündirmek mümkin näl. Gloria näme diýdim, gaýasyz. Sen bu sözleriň gurbanydyr şahyryň goşuk setirlerini ýatlatdy. Düşünün, bu dünýä beýik alymlar, milyon bölekleri bölüň atomy. Böleklerden ýene bölek ýasansyz bütöw bolsa war dünýäň adamy. Biz beýik asyryň beýik wekili, şatlyk bilen hesret duzunda adanlar, ýüzülen ýarys alymlara, bölüňsiz atomlary, bölünmesin adamlar. Onna da sen kedirekene. Ata wette ýatyber, näde okaýdyň bilmersiň. Maslahatyňyz üçin sag bolun oglanlar. Rota turun. 41, 42, 43, 44, 45. Ine de täze durmuş. Aqwal bizi harby gulluguna. Durmuşymyzyň täze bir möwrüýtüne alyp geldi. Diyarymyzyň dürli kunjugyndan gelen özümiz ýaly ýaş esgerler üçin harby gulluk entek okulmadyk sahypady. Geçilmedik menzilli. İlki başta serkerdelenmediň berýän buýruklary harby düzgün nizam biz üçin agyr, dartgynly ýaly bolsa da, soň biz kim-kimden taplanyp başladyk. Harby okuw geçýän wagtymyz diňe bir nizamda ýürüýüş ýa-da harby tilsimler däl, spordyň dürli görnüşleri bilen meşgul bolýardyk. Bir günem serkerdämiz içimizden ekawyrrak dogumda 3-4 sany esker saýlap, olaň içinde Batyram bardy. Öz toparmyda 2 sany esker alyndy, badalga bar. Estafeta ýaşyny geçirersiýdi. Ana, şonu näme üçindir Batyr Azat ikimizi görküdi. Ine, şul kisim saýlayan nep, Azat bilen meni topar eskerleň içinden öz toparlandy. Yarış diýsen dartgyn geçdi. Biz gowşaklyga gaýsek, Batyryň ýüzüni ýere salçykdyk. Şoň üçin janymyzy aýamadyk. Biz yendik. Şol yeňiş biziň Batyra bolan dostlugymyzyň başlanyjydy. Ine şo wakadan soň biziň dostlugymyz hasan berkedi. Aýrylmaz dostlugy urly. Dogry aýdýaň dost. Hakykatdan berkedi. Ine bu suratda bolsa, haro kasam kabul edilen günni. Men yanıma gel. Etkir aman. Men karı kasam kabul etmek üçün men yanıma gel. Bak.
Yola leytenant, men Gaýyr Zamanow, garyp kasam kabul etmene geldim. Men garaşly bir taraf Türkmenistanyň raýaty Gaýrulhan Ýeliç Amanow, mähruman halkymyza we Türkmenistan watanma, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belin terkerde başyna we pal boljokdymy dawaral kasam edýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyny we Türkmenistanyň kanunlaryny, Türkmenistanyň prezidentiniň namalaryny mukaddes berja etjekdigmi? Harby düzgün namalaryň talaplaryny, serkerdeleriň we başlyklaryň buýruklaryny berk ýerine ýetirjekdigmi? Kasam edýär. Harbi borcun münasip berja etjekdigmi? Türkmenistanyň adatlygyny, garaşdyrdygyny we konstitusiýon guruluşyny, mähruman halkymyzy we edil watanymy mertlerçe gorajakdygymy? Kasam edýär. Kasam edýär. Kasam edýär. Hanna dedim, şöyle diyelim. Gel yani. Kaka, hana kaygısı. Hani? Onu harbeşikde tanar yallel. Görüň men oglum da. Tüýüs takamna çekipdir. Tüýüs men ýaşlygymda. Oýsana kakasy. Taňa da ögün niýsen. Harby gullugyň öz terbiýeleýärbiň çağandy. Töweleme bala. Üýden gaýdanna köppak geçmeden oglumda da ýandyr. Hakyky ser bolatdyra men bala. Vay, anka azatsan. Tanar ýaly bolmanlar. Ay tuwele be, berekella. Abi goçygyt bolaydyr ha. Boyuňa dönüň azatjan. Giýenesi ödüne şaplaşyp çykdy. Ölüm boy birine möfe etmeý. Bäwul gapyna sany, Bolýa. onuň bärdi elbetde en atalamyz ýelli, dogan garnaşlamyz ýelli. Ýadyňa düşýärm şogün? Awa. Gaýgysy, seni goňşy çagyrýar. Bolýa. Men häzir gelýän. Kerim, sen näme taýarlanýansyn? Hawa. Kargullyga gidesin gelýärmi? Hawa. Ilgap bilýärmi? Hawa. Bay bo, sen atweleme kenin. Adamlar, şu ýyl men gyýdym Mawtumul Universitetiniň jurnalistika bölümini okuw ýerde. Töweleme. Ödeme ýandan makalalar gaziýet jurnallarda çap edilip ýör. Ay tuwele. Awa. Berekella. Azat, sen näme birden pikir batdyň? Näme gaýdym, ukyň tutýarmy? Hiçle. Albomy seredip, harf kasam kabul edilýän güni ýadyma düşdi. Ha, biziň häzirki gurrumyz onu kasam unna galyda. Onu dowam edeli. Gara gaşlaň garagyşdy gawşatdy. Herne halat etdim ýazdy ýylgyr. Anan men munnu ýaşadyp ýörün şol ajak gün, şol ýakymly ýylgyr. Aha, aşk şahirin ama ilham joşup başlady. Gaýrky. Sevgi hakda şygyr ýazmak kyndyr ha. Sevgi bu ajaýyp doýur. Elbetde kyn. Ýöne hakykatdan sevgiňde bolan. O hakda ýalman başga bolan. Batır. Oho Batır.
Sana soraw berilä, sen ıska düşüp gördüňmi? Elbette. O sporda o görýär. Şeýle dämi? Ay ho, bilyat spordu söýýänmi? Sen ışga düşüp görpmidin? Yok, ente düşüp göremem. Inne duşaýmasam. Men Batyr beýle haly görmän. Bir hili yarasyna duş sepilen ýaly boldy. Sen näme diýersiň Azat? Rorluş batyrly meseleni goýarly gaýrsy. Bol ya. An sen özüň hakda aýtsana. Gullukdan soň haýsy işiň başyny tutmakçy. Ya barşyna şakyr şukur öýlenäýme hyýalyňa ýokdur da herne. Öýlenmän bir alajy boldy. İlk okumaly. Bir işiň başyny tutmaly. Tamam näme? Öýlenip öýli işikli bolan soň ösüwörüň hakdy berersen. Şu kadar ýürejigim boldyň dost. Meňem maksadym şol. Ýöne öýlenip ilki oglum bolaýsa. Adyna Kerim dakça. Atam pakyryň ady. Ol bütün ömrüni watan gorugyna bagşadan adam. Goý olam merdana harby gullukçy bolup watanymyzy gorusyn. Sen oglan boljagyň näme? Belki gyýjagaz bolar. Ine men ilkinjim gyýjagaz bolsa. Adyna Mehriban nakça. Mehriban? Oğdana. Oy mehirli bolsun. Türkmen zenanlaryna mehirli bolmak maksat. Bolsa diýenem bir ekdir aýsam. Bir ýam öýlenip öýli işikli çagal şu bolup barýasyn dost. Bu ýoksa da. Gullukdan soň sena türkmen edebiýat bölümini okupasy inanşarsın ha? Ho ola. Niýetime şol? Sen haýsyna? Mena jurnalistika tapşyryp göresim geldi. Ha, gaçowy. Eger kömek gerek bolsa arkaýyna aýt dost. Men doganym maralam şo hünärde goýar. O seni uğurup durar. Sağ ol dost. Uğurup dursa bir gowda. Ýoksa nämeden maşajama bilmänýärdim. Onu alad etme. Nesibedenden öýmede urwaraly. Galandan habarlaşy bererse. Giňiş meýdan bolan bolsa bu ömrüm. Günler dönse gyzyl elwan gullary. Düşärdim hemmesin geljek ýoluňa. Men gulüm sen. Sensiz ömrüm süllerer. Men gulluga barýan bägül. 2 ýyldan geler. Sen maňa garaşarmy? Size näme gül gerekdi? Uy, sizmi? Geldiňizmi sagaman? Geldim. Şirin gelin. Howe enesi? Adatçanyň geljegi bir çynmady. Geler enesi nesip bolsa. Şeýlemi? Howe, özüm elinjek gürleşdim äwin. Tüweleme. Adatçanım ýap-ýandy ýürjen op ýören çağady. Ine anha goç sigit dolup geler nesip bolsa. Kayakly künne Doğru aýtjan hawa. Meňem arzum bar, şo çağany öýürüp, ullun toy tutup, aýalçak gelin alyp bermek.
Gele gelmeyen on ayağını sayacak mı gayet? Uy. Kakat ilki bilen okutacak diýäň. Wah okutsa oğuzatla. Ilımlı bilimli var. Nefip bolsa ayal gelin alıp berip öýörös bolyn. Gül ýaly bolup gider inşallah. Wagtyň tiýip geçäşini. Giden ýan ýarly bolyn, eýýän gullugyny tamamlap gelýär tuwulymy. Adatjan ol. Bihal çağı der. Şol yumruk ýarlygyndan bir zatlar ýazaşdyryp, şol dümtüner otururdy. Innem şol hünerini el çekmese, hökman onun bir zat çıkar. Hak aýdýaňyz Bayramoğlu. Doğru aýtjan Bayramoğlu. Men geldim. Ece? Oğlum. Geldin mi Tagamancı? Geldim Ece. Kakan bilen öňden çykarlyşyp durduk. Ýerläpsiň oğulcugum. Ece? Sen men ýergelenme begenen oýdan. Men soňra Vay gelen. ýokla, aýdýanyň näme? Heýen begenmerim oğlum. Ödüňiz gowum Ece. Hawa. Ece? O kim? Uy. Tanamadyň oğlum. Sınıfdaşyň Mehride. Goňşymyz Mehrimi? Hawa. Entek qaranka ba düşmendir. Ne beýle ýerläpsiňdi? Irak goýberdiler kaka. Egşän naýwalda. Aman geldinmi? Oýnuň bar o kaka. Gözüň aýdyň oglum. Sag ol. Tuwleme dayanıpsyň. Hani? Ay berekella. Ha, Şirin. Inne öýräýdigem bolýar. Hawa, nekip bol. Ha oglum. Hut şeýle. Erkin. Ýadyňdam Şirin. Saňa öýlenimde menim edilşiň ýaşynladym. Mehri, sen näme bärläpsiňle? Hawa zat geljeň eşdip ejeňe kömekleşäýinik geldim. Gözüň aýdyn geldinmi Tagama? Hawa, geldim Mehri, gowum ýagdaýlar. Ejen kakaňdagy Hawa gowy. işler. Olar Näme täzelik? Täzelikmi? Netip bolsa şu ýyl Magtumul adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetiне tapşyrmakçy. Menem şu ýyl nesip bolsa şu ýere sinaşmakçy. Şeýlemi? Hawa. Ýoksa da. Haçan resmi namalar tapşyrmanakçy. Ertir netip bolsa ýola düşjek. Onu menem sen bilen bilekçek. Boradat, ýoldaş bolsaň gowda. He, gel goňşy. gelin goňşy. Gözüňiz aýdyn goňşyjan. Ho, Batyrjanam ho, sağ ol. Tagamanjy gullugyny oturup gelipdir. Gel geç. Batyrjan balam, gözüň aýdyn. Tagaman geldiňmi? Howa Batyrjanam Howa, Tagaman geldi. Nesip bolsa oğlumyzdan öýerjek inşallah. İnşallah goňşyjan. Oňorýanmyny? Nesip Arkyn bolsa gyssalmady iýer Batyrjanyň oglum. toýuny Ejen özüm şuňy görüň, dik ha. Ay, hurmat sağ ol ederim. goňşy. Batyrjanyň toýuny ullun tutar nesip bolsa. Alo? Alo. Gaýgysyz dost gowum ýagdaýlar. Oho, Azat ödüňmi? Gowum eçerler saglykmy? Şükür ýaxşy. Neme dost? Biz ertir ir bilen şeker uğramakçy bolýar. Biz? Hawa, Mehrem var ýanymda. Mehri? Kim Mehri? Goňşymyz Mehri. Olam men bilen uğurdaş. Ha, bu arada sağa manca barın. Men ne de var gow täzelik bar sana. Täzelik.
Aýtkany? Mara bile jaňlaşdym. Ertir tiz wagtyň içinde resmi namalaňyzy taýýarlap tapşyryň diýdi. Ine menem ertir ýer bilen ýola düşmekçi. Şeýlemi? Hawa. Onno laýyk biziň duşçumyza gabat geljek-de. Hawa. Bolanny, han şekerde görüşýärçi. Görüşýäris, nesip bolsa. Sag ol. Han sen maňa aýdyp ber, gulluk näme geçdi? Kıyın boldumy? Neçe gat ýazdym bolyn, birine de jogap bermediň de. Menem şo garaşdym ýördüm. Wagtyňa molan nälerdi he? Ada, goňşy mekri bardy. Hey men ýatladyňmy? Ya ýatlamadyň amma. Ada, sen men dinleýän oňa diýen? Ýokla Mehri. Men seni ýatlaman kim ýatlaýyn ben? Garaşýan adamlar bir gaty wajyra öýden he? Sebäbi men iň gowy dostuma garaşýan Mehri. He. Iň gowy dostum diýsen. Aýtdyma garaşýanlar diýip. Ana, gelýärler. Garaşdyrýaňyz. Salam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Olmaýardylar. Gelin geçin. Salam. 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 Ine marul, ba avat, gullukdaşym, ýaňy ýolda gurrun beren. Bulam sen ýa jurnalistika girmek isleýär. Sen nurşuny urukdur, kömek et. Jigimjam, sen dostum, menem dostum. Eger jurnalist bolmak halaýan bolsa, elbetde kömek ederim. Oňam bir gurrumy barmy? Eýdin men urun beren, gaýoksuz. Soň bolsa biz Magtymul adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetine resmi nama tapşyrmana barypdyk. Resmi namalaryňyz dogry. Haýsy bölme tapşyrýaňyz? Türkmen dili we edebiýat bölümine. Onu ardaňyz ýazaýyn. Hemme adyňyz ýer beýer. Bolýa. Häsiýetnamany men Gargullukdan alypdym. Bolýa. Resmi namalaryň hemmesini gözden geçirdim. Hemme adyňyz Dödew. Ýogsa da haýsy bölümi? Bular näme beýle öýrendilerli? Howa, resmi namalara ma tapşyrarça wagt boldy. Howa. Ana, gelýärler. Yerine etdiniz. Tağa mança tapşyrdyňyzmy? Hawa, tapşyrdyk. Hawa. Batyr, sen berde näme işleýän? Menem öz bagtymy şu ýerde synak göresim geldi. Sen öz bagtyňy etmek üçin dost köpürak kösenmer bolaýmasaň? Oglanlar, bizim ýene bir ay wagtymyz bar. Institutda girmäge hemmemiziň mümkinçiligimiz bar. Owa Batyr, ýör men saňa resmi namalar nerede tapşyrylýanyny görkezýän. Sag bolmaly. Sag bolmaly. Menem ýatdan çykarmarsyň da. Oglanlar, men siziň ikiňize de elimden gelen kömegimi ederim.
Hem şonu alacakmı? Sen abla barıver. Dawunca maňa dekden ancak çay bereydi. Evet. Alıp çayımız tayin oldu. Ha, sağ olun. Gayasız, gutlayancı Emcan. Sen ağdan geçipsin. Sana okuda ehli üstünlükler arzu edýän. Sağ ol Maryn. Ýöne men sana düşünmedimmi? Matematika nere, jurnalistika nere? Ýogsa-da haýsy bölümi? Maglumat we Tehnologiýa fakulteti. Bolýa. Mundan gelip çykdy. Sen maňa gözüň güldürme Azat. Sen bir ay wagtyňy sarp edip, köp zatlary menden öwrenip, okap, iň soňunda da näme üçindir matematikany saýlamagyň sebäbini düşünmedim. Näme üçin matematika? Siz bir zada düşünün. Adam hiç wagt öz-özüni arlamaz. Edil öz-özüni ikilik edip bilmeýär. Şoň üçin käbir adamlaryň aýtmagyna görä men öz bagtymy şu ýerden gözledim. Tapdymam. Sen özüňe täsin adam ada. Batyr nätdika? Men size öňe aýdypdym-a? Ol öz ugruna tapşyrmat diýip. Ol biderek wagtyny ýitirdi. Ol öz ugruna tapşyran bolsa bir eýam geçerdi. Wagt bilýän olanlar. Ýöne menem aýtdym-a öz bagtym şu ýerde tinak görjek diýip. Yer sinam gördüňde. Näme gazandyn? Adat dogry aýdýar Batyr. Egerde sen Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutyna tapşyran bolsaň, onda sen adyň birinji belgide durardy. Marar, bir minut bäri gelaýda. Men häzir. Alo, dinleýän? Dogry dost. Senki dogry. Durmuş men bilen agyr oýun oýnady. Elbetde men bu oýunlar üçin entek ýaş.
Belki men bir özüm bilip köp zatdan doşundan geçenlerim. Boş umutlar bilen. Ödedim, aladım. Doğru aydiyan hova. Bizler siz ondan ahırhana var verin. Menem heyadır bar ya. Bor, bol ya. Sen hemme zat ýüregiňe beýle ýakyn kabul etme dost. Gördüň-ha? Maral eýem men saýlady. Şoň üçin mundan beýlek bizi hiç zat baglaşdyran ok. Hawa. Hiç hili üdüp bolmajak dostluk zanjyry bir pırsak düzüldi. Bilýärmi näme? Çağa moýlumaýdan bir söz ýadyma düşdi. Hemişe ödünden güýçliler bilen bäsleş. Söýmedi we süýkenme. Beýlekleň el çeken ýerinden seni el çekme. Şonda ýeňiş gadan bolmajak ýerde ýeňiş gadan arsyň diýipdi. Hakykatdan men özümden güýçli bilen bäsleşdim. Men söýmedi we süýkendim. Elmem çekmedim. Ýöne ýüregimdäki dören ilkinji söýgümi oňa duýduryp bilmedim. Keleğin ucunu itirenim bilebem. Durmuşun bul oyunun sana koyup gidiyen dost. Sen hemen doğru devam edersin diye umid ediyen. Bir jamynt ayak çekeň da Batyr. Men bir dostum bar. Adam Adatdy. Adat Yakubow. Onu çağalar bagyndan başlap. Şu güne çellim menden o tanayan yoktu da. İkimizden bir mektepde okardık. Bilece bir yerde otururduk. Ortapaklarda neçe güýçli bolsa da ýekece kemi vardı. Olam ödüne bolan anamyga oşakdy. Hatta oňa aýtjak zatlar dogry bolsa da netije çykarmany ýaýdanardy. Hany bugün şolada? Sen bu zatlara barbar düşünmersin Mehri. Hawa düşünmäpsiň soraýan Adat. Şoň üçin düşünmeýän zatlaryňa goşulma da Mehri. Şeýsen gowy. Men näme üçin goşulmaýyn? Inni men sen üçin hiç kim bolup galdymy? Mehri. Näme Mehri? Jogap beresiň gelen ok Adat. Üýtýäň boyun alasyň gelen ok Adat. Men üýtgäm okda Mehri. Men şolun Adat. Men öňkü. Ýok Adat. Sen üýtgäpsiň. Onda da nähil. Ýöne men bir zada düşünem ok Adat. Sen şu üýtgemegiň sebebi marala bolan süýgüň ýa-da ödüň oňarman Batyra görebilmesçiligi diýämiň he? Näme? Näme diýdiň? Sen ö diýip durandaryň eşdän Mehri. Sen ö diýip durandaryňdan habaryň barmy? Elbetde habarym bar. Sen näme maraly süýýändirini öýdüp pikir edýän? Ýok Adat. Biler bolsam, sen bu duýguň matematika kanuny boýunça aksioma. Ýöne bu sen üçin. Men üçin bu entegem gutorulmadyk çäremi Adat. Sen entegem goýja pikirlem. Sen hakykatdan maraly süýýänmi ýa-da maralyň süýgüsini gazanmakda Batyr bilen bäsleşip özüň barlak görýän. Sen hyýaly süýgüge ulaşyp
Yanımdaki hakiki sevgini duymadım. Men sana kıynan adat. Mehri. Kaygısız. Men size ananma. Dostuyup yediğiniz ne mi? Kaygısız. Şu minni. Saklan. Dostu vurpanız. Borşun ne hili? Kaygısız. Sizi var Ne molya bu yerde? Sizi. Borşuňyz näkili oğlanlar utanıňyz okmy? Kaygısız. Han sizin insafınız. Dostu vurpa vermedik. Süýwa da vurpa vermez. O nämen söýgüsi düşünmedim. Kaygısız, men sana barda düşündüreyim. Sen maňa işta düşünürmü? Namart diýsänim, düşeňmi? Kaýş edýän hany aýdaýyn da näme? Düşeňmi diýen, maral. Düşeňmi diýen, maral. Kaka, soň näme boldy? Yörüň, men size ýokurda yer taýýarladym. Diýinje alaýyn. Yürün onu. Kaka, ýokluňy şeýle çap tamamlan aýdymy? Gel oğlum bäri. Geldiňmi Mara? Howa, tügeleme bugün mihmanyňyz kän edýän. Hawa, şeýle. Maral. Humaycan. Tügeleme bugün seni öňkilerden hem has owadan görnýäňli. Maral qakamyň gullukdaky dosty geldi maňa köp sowgat alyp geldi. Ýokurky gatda durýar, men saňa gorkadaýyn. Mehrimon? Hawa, Mehrida geldi. Gel geç. Sen 10 ýyl mundan öňki ýalňyşyň düzelmeň ugruna arat. Maral entigen durmuşa çykmady. Çyndanam.
Azat. Bu elindeki näme? On yıl mundan ön goýuran ýalňyşym Mehri. Bey, dostluk zynjyrynyzdan tumarça.